Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar. Häzir şu gün bizde gaty üýtgeşik mihman, ýagny Gotur owatynyň ähli toýuny, ähli bayramçylyklaryny soňup beren aýdymçymyz Azat Gelli, Sessiz Muradowy şu ajaýyp sahnamda çagyraly. El çarpışmalary bilen. Salamu alaykum. Gomy ýagdaýlaryňyz? Wa alaykum salam. Näme boldy? Hiç zat bolanok toyda boldum. Toyda boldyňyz, uruşdyňyzmy? Yo, urtmadım. Urdular. Şeýlemi? Ay, näme toylarda bolýan zatlar da oglanlar bir bezatlyk edendirler-de, ýaş oglanlar ha. Yo, agamdan ştaym gaşap bereýdim. Ştaýmy? Bezatly edenler ýaş oglanlar däl. Ýaşullar. Ölen ýigit, gelin gyzlar, gelini togum diýji. Şeýlem, düşünmedim. Onu kim urdy? Ýaşullar 7 ýaşdan başlap 80 ýaşa teňe bar diýip pelak geçdiler agamdan. Wah, sebäbi näme? Yarama dud batmadı agamdan. Çeçim yetmedi. Çeçim näme bolýar? Dedim mara dedim men ona hani soğukun bolsun ya Sesiňiz ýetmändir. Düşünükli. sen näme tam çıkmagam canım. Azat Gelli, siziň dörüjülük ýoluňyz bilen tanışasymyz gelýär. Baş üçin. Dörüjülük ýoluny tanışalyň. Aýsaňyz Azat, siz näçe ýaşyňyzda toýa gatnap başladyňyz, näheri ýagdaýlar boldy? Men mehriban adamlar toýa aýdym aýtmak ukuýby 5-nji klatda döredi. Aýdym çapagyna. Aýdyp soň toýa gittim gullukdan soň. Bolýar. Azat, siz maňa aýtsaňyz, 4 sagatda bokurdagy agrym salyp aýdym toý soňmak ýeňil iş edäler, şeýlemi? Hijem kynal agamjan şol. İň kyn zat agzyny fanaglama bilen deň etilmeli. Fonogramma bilenmi? Bolmaty maskara bolýan agamjan. Fonogramma bilen deň etilmeli am. Diýmek siz hem aýdymy fonogramma bilen aýdýaňyz, şeýlemi? Elbetde, fonogrammaň janyny çawurdyn, teknologiýaň janyny çawurdyn agamjan. Azat Gelli, duruň onu. Siz iň bolmanyny bir kısan aýdymy öz sesiňizden aýdýarsyňyz da? Ana bar belalar çondan başlanýar agamjan. Adamlara urma üçin bahana gelen agamjan. Diýmek siz öz sesiňizden aýdym başlaýaňyz bolýan urýalar, şeýlemi? Görýäň halim agamjan, görýäň. Görýän, onuň şeýleri bet boldymy? Yo, şuwedek ýaman gatyry durulum da agamjan. Şeýlemi? Toýdan til kömek bilen alyp gitdiler am. Beýle erwet urulur ýaly. Azat, aýtsaňyz, siz näçe aýdym öz sesiňizden aýtdyňyz? Tutuş toý sowdum agamjan. Fanaglama ýatdan çykar gaýpdyr näýdi. Allah kuwat bersin. Allah kuwat bersin. Azat, siz aýtsaňyz, onuň sizi toýlara çagyrýan kenmi, çakylyňyz? Üssüm gyzyl elmeň agamjan, günne çakylyk gelýär. Ýönemen bana, adamlar aýt beren, bir gerek toýa gidýän, çoň gidip bilemok. Näme üçin gideňiz? Sebäbi çaglygym ýetenok. Sağlygyňyz ýetenok, Sağlygym çydanok diýseň bolýarmyň. Düşünükli. Dogry durdy. Ay, toý soňmak ýeňil adam däller. Dogry. Onda diýmek siz hepde bir jogun toýa gidýäňiz, galanlaryň din salýaňyz, şeýlemi? Yok, din salamok anam. Galanlar çaglym mezerdiýän. Sağlygyňyz bezerdiýäňiz. Molla gatnaýan, TV gatnaýan, Lukman gatnaýan çaglym mezerdiýän. Bir ýeriňiz agyrýarmy, Azat? Çoro ýalňyş berdiň amjan. Toýdan soň agyrmaýan ýeriňiz barmy diýip soraň? Hemme agyrýan. Diýmek siz her toýdan bir ýadygärlik galýan ekenne. Elbetde, amjan ne çagaýan mara. Şol barma toýa gitdim. Taňaryalkany aýtdylar. Çepelim mara. Tejine gitdim, düğün çöderek şu gipsi verdiler. Onuň boynum mara boynum. Ol Hitlerovka aýtdym. Şeýlemi? Bu gödüňde de men gök düşüpdir, Azat. Ol toýdan näle? O toýdan näle? Ol aýalym gyzmaly gitdi amjan. Aýalyňyz gyzmaly gitdi? Ýaman gyzma eken, näme boldy? Giçe ýatyrkam çamrap aýdym başyn düýşümde men. Beýtmenem däle, adam näme ýatyrka? Gorsanyp biler, samrap biler, silkinip biler, tiskinip biler ýatyrka. Başga da edip biler ýatyrka. Başga edip biler, başga. Ertesi günü mara, bağışla diýmedi o amjan. Bağışla diýmedi. Yaman gyzma eken, gatgyma eken.
Abi doğduğunu da pök görüp dur, manglayınızda da bir fingal ayalı. Doğduğum toydan ne alağım? Aha. Onu kakamla öyle öttüm. Ova. Kakam ayıttı yürü oğlum mille girile yer ağdaralıydı. Aha. Bizim girdik yer ağdarma. Aha. Bir yerden yukarıdan alı onu. Näme gonu? Ali. He, arı gonu diýseniz de, onu Ali. Ali. erbet çakdymy? Hudaýa şükür çakva yetişmedi ol ağamcan. Aha. Kakam onu pir bilen ulup öldürdü. Arını. Ay, Allah kuvat versin. Teyle vurdun ağam. Allah kuvat versin. Bolya neme adaçan siz geňörmeň. Bir soru beresim gelýär. Diliniz peltek ekeni. Şol dogo bitdimi ya öňüm badymy? Yo öňmen ana. Ala sewulýadım ağamdan. Ha. Di islem döküllä. Dilim peltek boldu. Ha şu çağa döwri diş dökülýär ha şondan soňmy? Yok. Toyu gatnap başladım onu di islem dökülüp başladı ağamdan. Ha, şeýlemi? Ala siz maňa bir zat aýtsaňyz, siz toýda urulmadyňyz ýaly. Ýanyňyzda bir gorokçy bir oglunyň birini tutunup görseňiz bolmaýarmy? Ağam yalama dur bastın da şu adamdan. Ha, näme bolu? Tutunup görüldüm. Aha. Belen pulum halal bolmasın şoňa ağamdan. Ha, näme bolu? Näme bolu? Näme bolu? Bir toya gidemizde yaşlılar halkaýdym aýtyp berdiydi. Menem halkaýdym aýtdym bolyn şu mihmandara goşuşup urda bedi. Mihmanlara goşulyp sizurdymy? Awa olara goşuşup urda. Ay, doğrudan bir dere oglan eken ay. Bolya. Indi yine de soňky soraklarymy adaçan. Siz toýu diýen, ýeki ödüňizi diýäňizmi ýa ýanyňyzda ýollaşlaryňyzdan barmy? Beşkisi bir. Ha, 5 kişi. Beşkisi. Aha, beş kişi. Bilimin. Siz İkinci düydükçü. tüydükçü. Üçüncü ritim blokçu. Ha, ritim blokçu. Dördüncü gepçi. Gepçi? Gepçi. Ha, depçi eken başlan. depçi. Depçi. Beşincim onun adını aydıp bilem o amdan. A, näme üçin? Teleşkan aşağına garaşıp duran adam ol. Bir de var ya kaçamada alıp gidiyen adam ol bir de. Ha, tilsim emel gatgowy berekella. A, olary getirmänsiňiz, näme üçin getirmediňiz? Vah gelecekler ol bana şu vaat var ya hastahanada yatırlar. Dük gençlik bölümü nedir de ha? Reanimatsiyadan. Reanimatsiyada yatar ya näme oldu beýle? Çonkerek toyu uttum ağam. Ha? Bama. Onun bir de var ya toygu tordu. Adamlar üstüme ırgap başladı teleşkan üstüne. Ha, olar sizden surutu düşük olanırlar da, şeyle Ay ağam mena çolongenden çulada palat görmedim ağam. Birinin tayak gördüm, ikincinin lom gördüm, yük gördüm, garat niyetleri gog değerli çolong ağam. Aa, on son iyi näme oldu? Bir de mana kaçtık teleşkiden böktük de kaçtık maşinemini ılgadık. Yani maşini türdük kaçtık. Onu ıydımdan bil kamad olup geldiler. Aha. Köprüye yettik ol ikinci kamad öňmedi bağlı diye vesselam istemam ağam. Dur entek, ala durun entek. En gıdıklıyerini aydın da, son näme oldu, son? Çoğun dütün kollu taşlarda çırıştı. Ton yadma şöyle ağamdan. Ha. Bolya. Ay näme, salam aydın yollaşoruňyzy. Özüne gelseler çalam aytacak ağamdan. Şeyle mi? Bolya, size üstünlük hemraňyz bolsa, size üstünlük arzu edýär, adaçan. Ağamcan, men size bir araydın. İn esasdan üstünlük değil. Etatta çağlık gerek, çağlık olmadı üstünlük gerek gel ağamdan. At doğru. Adaçan, size yine aýtjakladymyz, nesip bolsa 26-da bir çärämiz var. 26-da, şulayın 26-da bir çärämiz var, şol bir näet bir... Netip bolsa, ha, nirde? Toyumuz kızlar vatda. Ağam kızlar vat demek ayladın, kızlar vat. Dur, ben oyun ettim, toyumuz berde diyecek oğlum, adat belli.